Men şo döwürler näle diýsem, munyň ýaly bir syýasy oýunlardan, siýasatdan, politikadan düşünmedik döwürlerim. Şo döwürler hemmesinem diňleýärdim-de. Soň şonda Halmurad aga jan edip kän aýtdy. Barmaň, görünmeň, oýundur bu zatlar, duzak. Indi häzir ýene-de näme üçin şol oýun emma başgaçarak terzde, näme üçin bu oýunlar edetirler diýen bir düşünjeler geledi. Birinçidene şu zat var. Yani birleşelim diýip gıýgyryşyp ýörediler. Agzy bir bolaly diýip ýyrtylışyp çykdylar. Bu oýunlaryndan geçdi halk. Ýene-de şu oýunlaryny gursa işläni ýok bu oýunlary. Arada bir edwem aldylar. Indi bolsa aýdýan sözlerine serediň ya. Indi yüzümüzi açyp açyk-açyk diýär. Bu işleri indi asıl sebebi şeýle de düşünemem. Bularyň ellerinde häzir toplanan maglumatlaryna göre halkyň dawlenisi güçli galandyr. Şol sebepden bir zat edip ýene bir şunuň ýaly bir çäreleri geçirip halkyň gazyny, badyny gaýtarmak